Orada ayının dowam edýän günlerinde şu günler agyz bekleýän adamlar we meçhitlerde tarawany madyna gatnaýan adamlaryň sany geçen ýyllar bilen deňeşdirilene köpelýär diýip Azatlyk radiosynyň marwulatyna habarçylar we çeşmeleri maglumat berýärler. Bu aralykda ila tarasyny agyz beklemek däpleriniň meşhurlyk gazanýan mahaly bazarlarda we sowda nokatlaryna azyk haritlarynyň bahalary gymmat bolmagyna galýar. Yerli ýaşaýjylaryň bir näçesi agyz bekleýän adamlaryň köpelmegini garyplykdan ejir çekýän hojalyklaryň ýymy tönümlerinden tygşytly peýdalanmak tagallalary şol bir wagtda agdaçar sadakalaryna gatnaşmak islegleri bilen düşündirýärler. Ýönetey adamlar häzir öz hojalyklarynda iýmäge azyklary gaýgy bolansaň agdaçar berip bilmeýärler. Garyplykdan ejir çekýän adamlar, iýjegini we geýjegini zordan tapýan adamlar az däl. Diýip bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlygyň habarçylary soňky ýyllarda sebitde hususan orada aýna meçhitlere gatnaýan adamlaryň sanynyň köpelýänligini, adamlaryň arasyny agyz beklemek meýilleriniň ýokarlanýanyny we agdaçar sadakalarynyň adamly bolýanyny habar berýärler. Orada aýynda agzyny bekleýän adamlar köpeldi. Meçhitlerde tarawa namazyna barýan adamlaryň sany artdy. Käbir etraplarda adamlar meçhitlere sığmaýar. Diýip marly ýaşaýjylar Azatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Käbir yerli mollalar bu ýagda ýurtda prezident çarşandan soňra dinarlary azar berilmeginiň aradan aýrylmagy bilen ilteşdirmäge finansiýarlar. Maglumat üçin aýdylsa Türkmen häkimetleri wagtly döwlet siýasatyny wagt etmekde yerli mollalaryň we din wekilleriniň hyzmatlaryndan peýdalanýarlar. Bu aralykda döwlet bilen ilteşigi bolmadyk mollalara batyş edilýär. Sebitde dinarlaryň sanynyň köpelmegini ýurtda din wyjdan azatlygynyň töweregine çäklendirmeleriň goşmagy bilen düşündirmäge çalışýan mollalaryň döwlet bilen ilteşigini anyklap bolmady. Ýöne din wekilleri ozalky ýyllarda Türkmenistana din ibadatlaryny amal edýän adamlaryň şol sana namaz okýan raýatlaryň howpsuzlyk guluklarynyň ýerderli izarlamalaryna tedewar galanlyklaryny tasdikleýärler. Indi Hudaýa şükür ýaşlar meçhide gelip başlatdy bir yerli molla Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen anonim söhbetdeşlikde aýtdy. Ýöne beýlik tarapdan yerli synçylar orada aýna ila tarasyna din meýilleriniň artmagyny ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklar bilen baglanyşdyrýarlar. Şu günler geňeşlikde her gün bir sany guruply hasaplanýan hojalyk agyz bekleýän adamlar üçin agdaçar sadakalaryny berýär. Garyp hojalyklar çağalaryna orada aýynda namaza durup meçhide gatnamagy ündäýärler. Diýip yerli ýaşaýjylar aýdýarlar we hojalyklarda çağalary agdaçar sadakalaryna gatnaşmagyň maslahat berilýänini belleýärler. Yerli synçylar ozalky ýyllaryň tejribelerini salgylanyp orada aýynyň tamamlanmagy bilen ila tarasyna dini meýillerin ýetilýänini aýdýarlar. Şol bir wagtda yerli oradaçylaryň arasyna diňe nahar üçin agdaçar sadakalaryna barýanyny aýdýan adamlar bar. Dine agdaçar sadakalaryna gatnaşyp, dürlü görnüşli ýer iýmişlerden garynlaryny doýurmak üçin agyzlaryny bekleýändiklerini aýdyp, orada aýynda meçhide gatnaýandyklaryny boyun alýan adamlar bar. Diýip Azatlygyň habarçysy maglumat berdi. Türkmenistanyň hökümeti ýurt raýatlarynyň hukuklaryny, şol sany olaryň din wyjdan azatlygyny çäklendirmekde tanqid edilýär. Azatlyk ozalky ýyllarda Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklardan we garyplykdan ejir çekýän adamlaryň sanynyň ýyl saýyn köpelmegi bilen diňe garyn doýurmak üçin toý sadakalary görünýän adamlaryň sanynyň artanyny habar berdi. Bu aralykda sebit bazarlaryna we sowda nokatlaryna azyk haritlarynyň ýokary bahasy saklanyp galýar. Azatlygyň habarçysy käbir azyk önümleriniň bir kilesiniň soňky bahalaryny öwrenýär. Pomidor 22 manat, soğan bazarda 16 manat, dukanlarda 20 manat, kartoşka 9-12 manat aralygynda, goýun eti 50 manat, sığır eti 60 manat, tuğ hiline göre 20-40 manat aralygynda bahalanýar. Günebakar ýagy 26-28 manat. Orada aýna iň geçimli haritlaryň biri bolan hurma 15-25 manat aralygynda bahalanýar.